Sonra Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagyň we Gazakystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň birlikdäki awtoro kerweni Hedret Sultan Milli Muzey Gorakanasyna geldi. Bu ýerde Türkistan şäheriniň taryhy barada gurrun berildi. Türkistan Gazakystanyň gün ortasynda ýerleşen iň gadymy şäherleriň biridir. Bu gadymy şäher alymlaryň, şahyrlaryň we filosoflaryň mekany bolupdyr. Bu ýerde Hoca Ahmet Ýasawynyň arymgaky ýerleşýär. Türkistanyň medeni mirasy köp türlü we köp taraplydyr. Bu şäher özüniň dep desurlary we tenetçilik sunugaty bilen meşhurdur. Yerli senetkarlar gadymdan gelýän täýärler we usullar bilen dürli küýdegärlik, haly we dokma önümlerini taýýarlapdyrlar. Şeýlegem Türkistan nesilden nesile geçirilip gelýän aýdym saz depleri bilen meşhurdur. Milli Muzey Gorakanasy bilen tanışlygyň şäherlerini Gahrman Arkadagy we prezident Kasym-Jomart Tokaýew Hoca Ahmet Ýasawynyň arymgakyna bardylar. Hoca Ahmet Ýasawynyň arymgaky Türkistan şäherinde ýerleşip, gümmözler bilen bediren ýyny 46,5 metr, uzunlygy 65,5 metr bolan günüwürçlük şekilindäki ägir tuly binadyr. Binanyň daşky diwarlarynyň galyňlygy 2 metr, merkez zalyň diwarynyň galyňlygy bolsa 3 metr deňdir. Arymgakda 36 sany dürli otoglar bar. Ýergilenini belläp geçdik. Gahrman Arkadagymyzyň ömrümiň manysatly ajaýyp eserinde bilinýär. Medine'de Muhammed Türkistanyny Hoca Ahmet diýilip, bilint mertebe eýe bolan ustad, ýasawlyk mektebini esaslandyran, müňlerçe talip ýetişdiren Hoca Ahmet Ýasawy türkmeniň orta asr topçylyk edebiýatynyň başyny çekýär. Türkistan pir diýilip atlandyrylyp, mertebeli toplar tarapyndan uly hormata munasip bolan Hoca Ahmet Ýasawy diňe bir türkmen halkynyň däl, eýsem bütün türkü halklarynyň arasynda üren meşhurdur. Büyük türkmen şahyry we akyllary Magtymul Pragynyň şygyrlaryna Hoca Ahmet Ýasawynyň adynyň duş gelmegi, Pragynyň bir beýik şahsiýetiň dörejiligine uly tarpa goýanyny görkezýär. Ýa-da wagtda hormatly prezidentimiziň başçylygyna ýurdumyzda milli taryhy, medeni mirasy öwrenmek we aýagyl saklamak boýunça mühim işler durmuşa geçirilýär. Hoca Ahmet Ýasawynyň arymgakyny Türkmenistan we Gazakystanyň müftileri Gurhanyň aýat okudylar we doga dile gedip iki ýurdun halklaryna awadançylyk we arawaçlyk arzu etdiler.